Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygy wagty tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegäşäs. Şugun hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow sanly ulga marhaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Oň başyna milli ykdysadyetmeden pudoklar tarapyndan şöýleňe 4 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlerini hemde halkymyzyň awadançylygyny üpçün etmek bilen baglanyşykly meseleleň birnäçesine garaldy. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary. Biz şuň ministrler kabinetiniň sany ulga markaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlisde şu ýylyň 4 aýyna ykdysadyetimiziň pudoklaryna alınıp barlan işleriň netijelerini seredýär. Şeýlem mehriban halkymyzyň awadançylygyny üpçün etmäne gönükdirilen käbir meseleleri aral maslahatlaşar. Hormatly prezidentime de sanly ulga markaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça ýylyň başyndan bäri ýerine getirilen işler barada maglumat berdi. Geçen 4 aýyň dowamyna Türkmenistanyň kanunlarynyň 16-sy we mejlisiň kararlarynyň 12-si kabul edildi. Hereke diýen kanunçylyk namalaryny döwre baprastyrmak bilen baglanyşykly hemde ýurdumyzyň halkara başlangyçlarynyň hukuk esaslaryny gollamagy gönükdirilen kanunlary kämilleşdirmek boýunça degişi işler geçirildi. Halkara we parlamentary gatnaşyklaryny ösürmek maksady bilen duşuklaryň 6-sy, şol sanyna sanly ulga markaly duşuklaryň 2-si geçirildi. Mejlisiň deputatlary kanunçylyk işini kämilleşdirmek we döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegini üpçün etmek meseleleri boýunça halkara guramalar bilen duşuklaryň 42-sine gatnaşdylar. Olaryň 34-si sanly ulga markaly guruldy. Şu ýylyň ýanwar-aprel aýlary aralygynda mejlisiň wekilleri ýurdumyzyň vilayetlerine iş saparlaryna bolup raýatlar bilen duşdular. Olaryň hal ýagdaýlary bilen gyzyklandylar. Mejlisiň deputatlary döwletiň paragatçyk tüýjülük tiýadatyny, ruhy gymmatlyklary we milli däpleri, tagdym durmuş ýerlerini wagt etdiler. Soňra hormatly prezidentimiz sanly ulga markaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisinde dowam etmek bilen şeýle diýdi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, siziň bilişiňiz ýaly hormatly arkadamyz köp sanly jemgyýetçilik işlerini alyp barýar. Haýyr sahawat gaznasyna ýol başçylyk edýär. Dürli kanunlaryň taýýarlanmagyna we kabul edilmegine gatnaşýar. Vilayetlerde hemde Aşgabat şäherine iş saparyna bolýar. Şoň görä hormatly arkadamyz hökümetiň mejlislerine ve dürli maslahatlara gatnaşmagy öz ornmasary Babaýewa tawşyrdy. Häzir Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýewa söz berýär. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýew 2020-nji ýylyň geçen 4 aýynda ýurdumyzyň ýekli pudoklaryny okunly ösürmek maksady bilen hukuk bunýadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barlan toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň karary esasyna hukuk bilenmeler topar edildi. Häzirki wagtda büyük topar hereke edýän kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça teklipler taýýarlamak işini alyp barýarlar. Halk maslahatynyň 1-nji çağrylşynyň 5-nji mejlisinde Milli Geňeşiň mejlisi tarapyndan kabul edilen kanunlar ara alyp maslahatlaşyldy we bir agzdan makullanyldy. Halk maslahatynyň agzalary halkara maslahatlaryna sanly ulga markaly dürli derejedäki çärelerle gatnaşdylar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 30 ýyllygyna hemde döwlet baýdagynyň gününe başlanýan dawarly çäreler geçirilýär. Hormatly prezidentime de kanun çykaryjyk işiniň täze ýamda ýüňde goýulan wezipeleri üstünlükli çözmegiň möhüm guralydygyny belläp, parlamentiň işiniň wajyp oglaryna öňçekdi. Şol iş bolsa jemgyýetde demokratik gymmatlyklary berkarar etmege ýardam etmeliler. Döwlet başlarymyz täze ýamyň talaplaryny milli kanun çykaryjyk hemde halkara kanunçylyk tejribesini nazara almak bilen kabul edilen kanunçylyk namalarynyň üstünde içkin işlemegiň wajypdygyny belledi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Muhammedowa söz berdi. Vice-premier 2020-nji ýylyň geçen 4 aýynda ýurdumyzyň makroiqtisady görkezleri barada hasabat berdi. Iqtisadymyzyň ýekli pudoklaryna we sebitlerini durnukly ösüş üpçün edilýär. Ýylatyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýokarlanýar. Geçen ýylyň degişi döwür bilen deňeşdirilen jemi öndürilen önüm 11,12 götermädi. Şu ýylyň 4 aýynyň jemleri boýunça böýlek satuw harytdarançygy geçen ýylyň degişi döwür bilen deňeşdirilen 10,5 götermädi.
Yurdumuzda öýdary beklitli we giň halkara hyzmatdaşyk gatnaşyklaryna esaslanýan daşar siýasatyň üstünlikli amala aşyrylmagy netijesinde daşar süwda dolanşygynyň meçberi eksportyň we importyň artmagynyň hasabyna geçen ýylyň degişli döwrüne garanyňda 42,5 götürme ýokalandy. 2020-nji ýylyň 4 aýynyň jemleri boýunça döwlet büdjetiniň girdici bölegini ýerine getirmegiň meýilnamasy 4,17 götürme, çykdyjy böleginiň meýilnamasy bolsa 98 götürme deňmeldi. Döwlet büdjetiniň serişleriniň 79,17 götürme durmuş gowamyny maliýeleşdirmäge gönükdirildi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanalaryna ortaça zähmet haky geçen ýylyň degişli döwrüne garanyňda 10,14 götürüm köpeldi. Hasabat döwrüne zähmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary öz wagtyna tölenildi. Maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň hasabyna özleşdirilen düýpli maýy goýumlarynyň meçberi 6,12 milliard manada deňmeldi. Şu ýylyň geçen 4 aýyna rejelerin görnüşdäki o milli maksatnamasynyň çäklerini ýurdumyz boýunça durmuş maksatly binalaryň we deskalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, suw we lagymara seriji ulganlaryň, inženerçilik deskalarynyň gurulşyklary alınıp barly. Vice-premier hatabatynyň başynda hormat prezidentimiň garamagyna Islam Özüç Bankynyň umum maýasynyň artdyrmagyna Türkmenistanyň gatnaşma hakynaky buýrugyň taslamasyny ödürledi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ykdysadiýetimiziň şu ýylyň 4 aý boýunça görkezleriniň döwletimiziň durnukly ösüşini aňladýanyny bellädi. Döwlet başlarymyz vice-premieriň gözükçi edýän düzümleriniň ýöňünde durýan wezipeleri kesgitläp, hemde ýurdumyzda ösdürmek boýunça kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň ýerine getirilişini gözükçilikde saklamagy tapşyryp, maýy goýumlar çekmek boýunça teklipleriň taýýarlanmagynyň wajypdygyny öňçekdi. Şonda ministrlikleriň we puwdoklyň dolanyş idaralarnyň işini kämilleşdirmek boýunça zerur çäreler görülmelidir. Hormat prezidentimiz degişli buýruga gol çekip, ony Tanyn Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde resmi namadan gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek babatda vice-premiere anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanowa söz berdi. Vice-premier gözükçi edýän puwdoklaryny şu ýylyň 4 aýyna alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Nebitiň gaz kondensaty bilen çykaryşyny ganalylan teňgi ykdysady görkezler barada hatabat berildi. Türkmenebit döwlet konserni boýunça neft çykarmagyň meýilnamasy 100,16 götürüm ýerine getirildi. Vice-premier şu döwürde nefti gaýtan işlemegiň meýilnamasynyň 111,14 götürüm, benzin öndürmegiň meýilnamasynyň 120,16 götürüm, dizel ýanygyny öndürmegiň meýilnamasynyň 115,18 götürüm, polipropilen öndürmegiň meýilnamasynyň 118,16 götürüm, çalgy ýaglaryny öndürmegiň meýilnamasynyň 107 götürüm, tuwuklandyrylan gazy öndürmegiň meýilnamasynyň 106,17 götürüm, tebigy we ordaş gazyň çykaryşynyň meýilnamasynyň 111,11 götürüm, tebigy gazy daşary ýurtlara iýermek boýunça meýilnamanyň 121,19 götürüm ýerine getirilendigini hatabatda aýtdy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, neft gaz toplamynyň işine belli bir öňe gidişligiň bardygyny bellädi. Döwlet başlarymyz vice-premierden neftiň we gazyň çykarylýan meçhelerini artdyrmak, nefti gaýtan işleýän zawodlaryň öňümçük tapşyryklaryny ýygyderli ýerine getirmek bilen baglanyşly meselelere bir gözükçi etmegi tapşyrdy. Şeýlekem hormatly prezidentime de mazudyň, tuwuklandyrylan gazyň, polipropilenin we plasmasa turbalarynyň öňümçiginiň kuwatlyklaryny artdyrmaga aýratyn üns bermegiň zerurdygyny bellädi. Meclisiň başynda döwlet başlarymyz vice-premieri Gadar deňdinäki neft gazy ýataklary, maýy goýum serişleriniň hasabyny özleşdirmegi we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirişiniň gurulşygyny çaltandyrmagy, tebigy gazy daşary ýurtlara iýermek boýunça beýleki halkara taslamalaryň üstünde netijeli işlemegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew söz berdi. Vice-premier şu ýylyň geçen 4 aýyna gözükçi edýän puwdoklaryny alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Obagyjyk toplam boýunça öňümçigiň meçheriniň ösüşi geçen ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilenine 112,5 götürme, şol sanyna obagyjyk we daşky şoğurmak ministrligi boýunça 113,12 götürme, suwgaçylygy baradaky döwlet komiteti boýunça 104,18 götürme, Türkmenatlary döwlet birleşigi boýunça 105 götürme barabar boldy. Şeýlekem vice-premier ýurdumyzda azyk öňümlerini öndürmegiň görkezleri barada hatabat berdi. Hyzgutanyna göýe öňümlerini öndürmek boýunça 138,11 götürüm, miýwe hemde ýer ýemişleri öndürmekde 101,17 götürüm, çörek we çörek öňümlerini öndürmek boýunça 105,11 götürüm, et öňümlerini öndürmekde 101,14 götürüm, süýt we süýt öňümlerini öndürmekde 100,18 götürüm özüç üpçiledildi. Maýy goýumlaryny özleşdirmegiň meýilnamasy 170,19 götürüm ber jaýdyldy. Vice-premier döwlet başlarymyň garamagyna obagyjyk ekinler üçin himiki serişleri we gant şogunlarynyň togumyny tatyralmak hakyna kararyň taslamasyny ödürledi.
Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ekin meýdanlarynyň suw bilen üpçünçiligini, derýalaryň we kablaryň ýagdaýyny seljerip, olary arasalamak üçin ähli çäreleri görmegiň hemde owa gyjygyny häzirki zaman suw tygyjytlaryjy tehnologiýalaryny giňden ornaşdyrmagyň wajypdygyny belledi. Hormat prezidentime de vice-premieri Gödegçi diýen ministrliginiň hemde puwdaklaryň dolanyş edaralarynyň ýol başlary bilen etraplarda ýygy-ýygydan bolup, daýhan birleşikleriniň işini ýerine görmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz owa gyjygyny özgertmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň amala aşyrşy bilen tanışyp, olara zerur bolan kömegi bermegiň mümkindigini aýtdy. Hormat prezidentime de hödürlenen karara gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde resminamanyň talap laýyk ýerine getirmegini üpçün etmegi taşyrdy. Soňra döwlet başlarymyz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekowa söz berdi. Vice-premier Gödegçi diýen gurulşyk senagat hemde energetika toplamyna, Türkmen Hime döwlet konserniне we paýtagtymyň häkimligine, şu ýylyň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne gurulşyk senagat toplamyna önümleri öndürmek hemde işleri ýerine ýetirmek boýunça meýilnama 151,4 götürüm berji aýdyldy. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi boýunça şu ýylyň ýanwar-aprel aýlary aralygyna işleri ýerine ýetirmek meýilnamasy 112,16 götürüm ýerine ýetirildi. Tenagat we gurulşyk önümçiligi ministrligi boýunça önümleri öndürmegiň we işleri ýerine ýetirmegiň meýilnamasyna 170 götürüm hötte gelindi. Ýylyň başyndan bäri energetika ministrligi tarapyndan önümleri öndürmegiň we işleri ýerine ýetirmegiň meýilnamasy 133,16 götürüm berji aýdyldy. Türkmen Hime döwlet konserni tarapyndan önümleri öndürmek we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça belgilenen meýilnama 171,16 götürüm derejede üpçün edildi. Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça hatabat döwrüne işler we hyzmatlary ýerine ýetirmegiň meýilnamasyna 119,13 götürüm amal edildi. Döwlet başlarymyň garamagyna Gıyanly polimer zawodyny izabutan önümçiligi boýunça deshany gurmak hakyna kararyň taslamasy hödürlenildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, gurulýan dürli deshalary öz wagtyna ulanmaga bermek bilen baglanyşly meseleleri vice-premieriň ünsini çekdi. Şeýlekem awtomobil ýollarynyň gurulşygyny durandyrmak baradaky döwlet agentliginiň işini ýola goýmagy çaltandyrmak zerurdur. Döwlet başlarymyz vice-premieri gildenip, gurulşyk hemde senagat puwdaklaryna maýy goýumlaryny çekmek işleriniň talaby laýyk alınıp barylmalygyny talap etdi. Şeýlekem hormat prezidentimiz Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkeziniň gurulşygynyň depkinlerini çaltandyrmak hemde ýurdumyzyň içinde energetika halkasyny döretmek we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan uruw boýunça elektrik geçici ulgamny çekmek işlerini dowam etmegi tapşyrdy. Hormat prezidentimiz hödürlenen karara gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi we resminamanyň talap laýyk ýerine ýetirmegi boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glyzowa söz berdi. Vice-premier Gödegçi diýen toplumlaryna şu ýylyň geçen 4 aýyna alınıp baran işleriň netijeleri barada hatabat berdi. 4 aýda Sewda we Daşak Sadaratnyşlyk ministrligi boýunça geçeniň degişli döwrlen deňişdirlerine Sewda dolanşygynyň ösüşi 110,11 götürme, öňdürlen önümleriň ösüşi bolsa 105,18 götürme barabar boldy. Dokument Senaty ministrligi boýunça geçeniň degişli döwrlen deňişdirlerine nak ýüplügiň önümçigi 133,11 götürme, nak matalaryň önümçigi 125,19 götürme, tekin we trikotaj önümleriniň önümçigi 119,5 götürme, göwen önümleriniň önümçigi 109,13 götürme barabar boldy. Ýylyň başyndan bäri Türkmen Hally döwlet birleşiginiň kärhanalarına önüm öndürmegiň meýilnamasy 117,5 götürme ýerine getirildi. Döwlet taryhy mal birjasy boýunça hatabat döwrüne birja sewdalarynyň 99-sy geçirilip 11,820 şertnama hatap alındy. Hatabat döwrüne sewda senatlary tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň ösüşi 104,11 götürüm üpçün edildi. Senagatçylar we telekeçe birleşmesi boýunça ýylyň başyndan bäri owazyk hemde adyk önümlerini öndürmegiň ösüşi 166,5 götürme we senagat önümlerini öndürmegiň ösüşi 107,5 götürme barabar boldy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň müýçlerini adatmak barada berilen tapşyryklara garamazdan, şu ýylyň geçen 4 aýyna adyk haritlarynyň daşary ýurtlardan getirilen müýçleriniň artanlygyny bellädi. Olaryň ataryna özümizi öndürip boljak ýer alma, soğan, tarymsak, miweler, un, ýag we beýleki adyk önümleri, käbir senagat haritlary bar. Şoňa görä ilatyň sarp edýän haritlarynyň öndürüşini artdyrmak we öz öndürüp biljek önümlerimiziň daşary ýurtlardan getirilen meşgullerini adatmak boýunça işler güýçlendirilmelidir diýip bellemek bilen hormat prezidentimiz vice-premier Glyzowa ýylanıp şeýle diýdi. Daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň meşgullerini adatmak boýunça berilen tapşyrygy ýerine ýetirmek üçin etmänligiňi we garamaňyzda Sewda ulgamynyň edaralarynyň işine gödegçiligi gowşadyp
korrupsiya yol berilenligi, un ösümlük ýaly azyk önümden ilata yerlemekde düzgün bozmaların öňüni almanlygy üçin size berkäýinç yglan edýän hemde yol verilen kemçilikler gysga wagtyň içinde düzeltmegi soňky gezek duýdurýar. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa söz berdi. Vice-premier gözüçi edýän düzümlerini 2020-nji ýylyň geçen 4 aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. 2020-nji ýylyň şaharyny dawlandyrmak maksady bilen Aşgabat şäherine we ýurdumyzyň vilayetlerine maslahatlar, dürüjlük duşuklar we tergiler guruldy. Halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerine sanly ulgam arkaly dürli çäreler geçirildi. Hasabat döwrüne şeýlekem dürli derejedäki çäreleriň ençemet guruldy. Şanly senler münasibetli bayramçyk dawarlar guruldy. Ilatyň arasynda mewsimleýin ýokunç gazellerin öňüne almak boýunça geçirilýän wagt netihat işleri dowam etdi. Döwletimizde gadanlayan üstünlükler, özgörüşler, ulanmaga berilýän medeni durmuş maksatly binalar baradaky maglumatlar metbuat sahypalaryna, tele we radio aýrymlarda we internet saytlaryna giňden beýan edildi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, milli telewizionyanyň işini kämilleşdirmek boýunça öňde durýan wezipeler ünsüçekdi. Döwlet başçylarynyň birleşýäli gepleşikleriň hilini oglandyrmaga bir üns berilmeliler. Bu gepleşikler jemgyýetimizde bolup geçen oňun özgörtmeleri beýan etmeliler. Ýylyň şygaryna laýyklykda raýatlarymyzyň ykdysadymizy ösdürmek, halkymyzyň durmuş derejesiniň hilini oglandyrmak boýunça çekýän tutanýarly zähmetini wasp etmeliler. Geljek 30 ýyl üçin öňde goýulan beýnit maksatlary ýetmekde halkymyza ruhy gollugy berilmeliler. Hormat prezidentimiz medeni mirasymyzda degişli desgalaryň kada laýyk saklanmagy bilen baglanyşly meseleleri gözüçlüğün güýçlendirilmeligini bellädi. Döwlet başçylarymyz işde goýberen kemçilikler üçin vice-premier Mehmedowa käýin çylan etdi. Hemde ulgamda alınıp balyan işler bilen baglanyşly meseleleri ýarym ýylyň jemleri boýunça seredilejekdigini aýtdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlyýew söz berdi. Vice-premier bilim, ilim, saglyk goraş we sport ulgamlaryna şu ýylyň 4 aýyna alınıp baran işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şu ýylyň geçen 4 aýyna ýurdumyzyň bilim terbiýe işlerini kämilleşdirmek ugruna derur tagallar edildi. Okuw ulgamyna öňde barjy tehnologiýalar giňden ornaşdyrylýar. Köp sanly okuw gollanmalary neşedildi. Bilimiň ýokary ýerini öpçün etmek we ony dünýä ýoluna laýyk getirmek üçin sanly bilimi ösdürmek ugruna netijeli işler alınıp barly. Türkmenistanyň mektep okuwçylarynyň we talipleriniň halkara internet we ders olimpiadalaryna gatnaşyp altyn, kümüş we bürünç medallara munasip bolmagy bilim tiýadatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyň beýanydyr. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe diýarymyzyň ykdysadyetine alymyň gadanlaryny ornaşdyrmak, ýokary derejeli hünärmenler we almy işgärleri taýýarlamak maksady bilen alymyň ugrulary boýunça aspirantura, doktorantura kabul edilip, alymlyk derejesine dalaşgärler hatap alındy. Ýurdumyzyň bejerişli ýöňler şedarlaryna lukmançylygyň ugrulary boýunça işler dowam etdi. Bu ýön köküni gaýtan işläp, glitserizin turşusyny öndürýän kärhananyň gurulşygyna badylga berildi. Şeýlekem Türkmenistany temmäkiden adat ýurda görmek boýunça 2020-nji 2025-nji ýyllar üçin milli maksatnama tasdiklandy. Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine 400 orunlyk köp ugurly hatakana ulanmaga berildi. Şu ýylyň geçen döwründe iri halkara ýarşlaryna türgenler taýýarlamak boýunça degişli işler amala aşyryldy. Fransa Respublikasynyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsk Olimpiýa we 17-nji Tomsk Paralimpiýa oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyny toparyny taýýarlamagyň maksatnamasy tasdiklandy we bu urda degişli işler ýerine getirildi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, täze okuw meýilnamalaryny we hat ähmetli urlar boýunça maksatnamalar taýýarlamaga aýratyn üns berilmeligini bellädi. Sport ösdürmek bilen baglanyşly meseleleri hemişe üns merkezine saklamak babatda vice-premier anyk tawşyklar berdi. Köpçüliklerin beden terbiýe sagalyş gereketini ösdürmek, dürli sport şäherlerini geçirmek Türkmenistanyň alyp barýan içer tiýadatynyň möhüm ugry bolup durýar. Munyň özi üsüp gelýän ýaş nesiller üçin ähmetlidir. Şoňla baglykda hormat prezidentimiz ýaşlar tiýadaty baradaky kanuny seljermegi we ony döwre waplaşdyrmak boýunça teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy. Soňra vice-premier döwlet başçylarymyzyň şu ýylyň 29 aprelinde sanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren tawşyklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Dünýäde pandemiýa ýagdaýlarynyň petelip başlandygy we köp döwletlerde öňüne alyş çäreleriniň tapgyrlygyň gowşudylanlygy barada bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň maglumatlary we köpçüliklerin habar berişleri işleriniň täzirlikleri düýpli öwrenildi.
Şonuň bilen baglanykda Talyk Goraş we Derman Sanagat Ministrliginiň döwlet araççylyk we kesellerin gaýramana garşy görüşmek gulluganyň hünärmenleri Türkmenistanyň kesellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan daşary toparynyň meclisini hepdede bir gedek geçirmegi we şu ýylyň 1-nji iýunundan başlap uluglaryň ähli görnüşlerinden we ýapyk binalardan başga ýerlerde agyl burun örtüklerini aýyrmagy teklip edýärler. Şeýlekem dünýäde Covid-19 ýokanjyna garşy ýöňnal stanjymlarynyň gurşawynyň ýokarydygyny gödüňne tutup, Birleşen Arap Emirliklerine hemde Germaniýa Federativ Respublikasynyň Frankfurt şäherine howa gatnawyny hepdede bir gedek pandemiýadan uzalka alınıp barlyşy ýaly ýola goýmak teklip edilýär. Abada milli syýagatçyk dowlagyny tomutky din jarş mewsimine şu ýylyň 15-nji maýyndan başlanar. Döwlet başlarmada teklipleri makullap, halkymyzyň saglygyny we abadançylygyny öpsetmek maksady bilen dirur bolan ýöňnal şäherlerini geçirmek arkaly bu ýurda alınıp bolýan işleri dowam etmegiň wajypdygyny bellidi. Hemde bu babatda vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidenti we ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Çakyýew söz berdi. Çakyýew gödügçi diýen gomlaryna şeýleň 4 aýyna alınıp bolan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe bir toplum boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň ösüşi 113,1 götermeden boldy. Awtomobil, demir ýol, howa, deňiz we derýa ulaglary arkaly ýük taşymagyň meýilnamasy 115 göterim we ýük dolanşygynyň meýilnamasy 107,1 göterim ýerine ýetirildi. Hasabat döwründe Türkmen Demir Ýollary Agentligi boýunça ýerine ýetirilen hyzmatlaryň ösüşi 116,10 göterme, Türkmen Awtologlar Agentligi boýunça 137,8 göterme, Türkmen Howa Ýollary Agentligi boýunça ösüş 103,17 göterme, Türkmen Deňiz Derýa Ýollary Agentligi boýunça 107 göterme, Türkmen Aragatnaşyk Agentligi boýunça 108 göterme barabar boldy. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, koronavirus ýokanjynyň gaýramana garşy görüşiň çäklerini bütün dünýäde giýilen çäklendirmeler derarly ulaklaryň aýry-aýry görnüşleriniň pugdoklarynyň işini döwre baplaşdyryp degişli derejede ýola goýmagyň zerurdygyny bellemek bilen bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meriýedowa söz berdi. Vice-premier ministerlik tarapyndan şu ýylyň geçen 4 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe garaşsyz kemişilik bir tarap Türkmenistanyň daşar syýasy strategiýasyny durmuşa geçirmek, ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmek maksady bilen iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde awraýly halkara hemde tebit guramalarynyň uğru boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek babatda degişli işler alınıp barly. Şoňa bilen baglykda ýokary derejedäki saparlara hemde duşuklary aýratyn ähmiýet berilýär. Şu döwürde hormat prezidentimiň bir näçe ýurtlaryň ýol başlary bilen telefon arkaly söhbetleşikler geçirildi. Geçen ayın başında Hindistan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistana resmi sapar bilen boldy. Şeýlekem aprel aýynda Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana iş saparynyň bolanlygy bellenildi. Häzirki wagtda möhüm halkara şäherlerine taýýarlyk görmek boýunça işler dowam edýär. Tanly ulgam arkaly dürli derejedäki duşuklaryň 391 geçirildi. Türkmenistana şeýlekem daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen resmi gepleşikleriň we duşuklaryň 78-si guruldy. Bir tarap batarmadan halkara gatnaşyklarynyň hukuk bünýadyny pogtalandyrmak maksady bilen ýylyň başyndan bäri resmi namlaryň 20-sine gol çekildi. Hasabat döwründe Daşary işler ministrliginiň uğru boýunça iki taraplan duşuklar we geňeşmeler geçirildi. Türkmenistanyň wekiliyetleri köp taraplan duşuklaryň bir näçe gatnaşdylar. Ýurdumyzyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça görülen şäherler bilen baglykda birlikdäki hökümetary toparlarynyň we beýleki degişli düzümleriň çäklerine işler ýylgyrly geçirilýär. Hasabat döwründe bir orada iki taraplaryň duşuklaryň bir näçesi guruldy. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, ýöňümüzdäki köp sanly halkara çäherlerine we forumlaryna öňçekdi. Olary ýokary guramaçyk derejesine geçirmek zerurdur. Şoňa bilen baglykda döwlet başlarymyz vice-premier Daşary işler ministrine degişli teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz meclise gatnaşyry ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, şu ýylyň geçen 4 aýyna alınıp barlan işleriň netijeleri garaşsyz döwletimiziň bellenen maksatnamalara laýyklykda ösmegini dowam edýändigini görkezýär. Ýurdumyzda şu döwürde jem içerki önümiň ösüş tepkini 6,2 göterim derejesinde saklandy. Ata watanymyzyň ähli künjeklerini köp sanly senagat we durmuş maksatly desgalar guruldy hemde gurulmagy dowam edýär. Iqtisadiyetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmegiň çäklerini biz importa çalışýan haritler özümizde öndürmegi, eksporta iýerleýän önümleriň möçberlerini artdyrmagyň
döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirýär. Sany ulgamy geçmegi we ýurdumy senagatdaýdan ösürmegi amala aşyrýar. Alym we bilim ulgamlaryny özgörtmek hem dowam edýär. Önemçilikler döwrap ýagdaýa getirilip, bazar ykdysadyety emele gelýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik ve aragatdaş ulgamlarynyň hem de Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň kuruluşy hem alynyp barylýar. Beýleki halkara taslamalar hem taýýarlanýar. Biz hususy işe öwürligi ösürmegi, telekeçilerimizi ýurdumyzyň ykdysadyetine özgörtmeleri amala aşyrmagy giňden çekme gollamak siýasatyny alyp barýar. Hormatly ministrler kabinetiniň agdalary, ulu bayram beýik watançylyk urşuna gazanylan ýeňi şuny ýetip gelýär. 9-njy maýda jemgyýetçilik guramalar tarapyndan halk hakydaty ýadygarlyklar toplumuna gul goýlar we urşdan gaýdyp gelmedik watandaşlarymyz hatyralanar. Bu çäreler döwletimiziň durmuşyna möhüm ähmiýetli siýasy wakadyr. Şoňa görä bu çäreleri ýokary derejede geçirmelidir. Hormatly ministrler kabinetiniň agdalary, biz sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça bir näçe kanunçylyk namalaryny kabul etdik. Bu urda degişli düzümler hem döretdik. Siz ministrler kabinetiniň inniki mejlisinde bu aradaky hasawatlaryňyzy taýýarlaň. Men sizin gözegçilik edýän pudaklaryňyzda we ýurdumyzda sany ulgam ornaşdyrmak işleriniň alyp barlyşy baradaky hasawatlaryňyzy dinlejek. Hormatly ministrler kabinetiniň agdalary, ýakyn wagtda okuwçylaryň tomutky din jarş mögsümi, raýatlaryň zähmet ruhsat döwri başlanýar. Şoňa görä de halkymyzyň talaba laýyk din almak üçin men ähli jogapkar ýol başçylara, awada milli siýasatçylyk dowlatynyňky mihmanhanalary we din jarş sagaldyş merkezlerini, beýleki şipahanalary, ähli vilayetlerdaky we Aşgabat şäherindäki çağlar din jarş ýerlerini tertibe salmagy tawsyrýan. Elbette din almak üçin awada şeýlen beýleki şipahanlara gelmegi Türkmenistanyň keselleriň ýaýramagyna garşy göreşýän adatdan daşar topornyň tekliplerine laýyklykda ýola goýmaly. Çakyýew 25-nji maýdan başlap ýurdumyzyň içinde howa gatnawlaryny açmaly. Ähli vilayet merkezlerinden Türkmenbaş şäherine howa gatnawlaryny guramaly. Tanly ulgam arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözükler kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly ministrler kabinetiniň agdalary, şunuň bilen ministrler kabinetiniň sany ulgam arkaly mejlisini geçirip oturýar. Men sizin ähliňize berk jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, berkarar watanymyzyň gülläp ösmegi uğruna alyp barýan işleriňizde ulus üstünlikleri arzu edýär. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. 1941-nji 1945-nji ýylaryň beýik watançylyk urşuna gatnaşyjylaryň söwgeçlerde görkezeni deňsil taýsyl gahrmançylygyny hemde urş ýerlerini tyle zähmet çeken ak saçly enelemeden nusgalyk edermelerini hormatlap, olaryň ýaş nesillemede watançylyk, gahrmançylyk, mertlik ruhuny terbilemekde we halkymyzyň agdawyrlygyny, jewsligini berkitmekde alyp barýan asyrly işlerini ýurdumyzda manaşyrlayan düýpli özgörtmeleri üstünlikli durmuşa geçirmekde bitirýän hyzmatlaryny gözeňde tutup, şeýle-hem watançylyk urşuny gazanylan beýik ýeňişiň 77 ýyla münasibetli Türkmenistanyň prezidenti fermany gol çekdi. Resmi namalarykda vilayetlerin, şäherlerin we etraplaryň häkimlikleri 1941-nji 1945-nji ýylaryň beýik watançylyk urşuny gazanylan ýeňişiň 77 ýyla münasibetli urş veteranlaryna, şeýle-hem urşda wepat bolan eskeriň ýan ýoluşyny Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan 200 manat möçürde pul sowgadyny hemde gymmat bahaly sowgatlary dawaraly ýagdaýda goşurmaga borçlydyrlar.
Türkmenistan prezidenti buyruğu ölçekti. Resmi nämalarykda Wüdipe boşorny talaba laýyk ýerine ýetirmän, daşary ýurtlardan ýetirilýän haritlaň möçürni azaltmak boýunça berilen tapşyryklaryň ýerine ýetirilmeli, üpçün etmänligi we garamagyndaky söwda ulgamynyň edaralarynyň işine gödäwçiligi gowşudan üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Galyjew Şary Bayramowyç bir kenç öğrendirdi. Hemde ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky gezek duýduruldy. Türkmenistan prezidenti buyruğu ölçekdi. Resmi nämalarykda Wüdipe boşorny talaba laýyk ýerine ýetirmän, işde goýberen kemçilikler üçin Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow Mehrijemal Mekanurdiýewiň kenç öğrendirdi. Şugun ýurdumyzyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy Gurbanyň Berdimuhammedow Bäherden etrawynyň şäherine ýerleşýän Arçman şifahanasynda bolup, bu ýerde halkymyzyň saglygyny berkitmek boýunça alınıp barlayan işler hemde dördülen şertler bilen tanışdy. Yurdumyzyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy Gurbanyň Berdimuhammedow Ahal vilayetinde ýerleşýän Arçman şifahanasynda bolup, bu ýerde halkymyzyň saglygyny berkitmek boýunça ýerine ýetirilýän işler bilen tanışdy. Hormatly arkadaşlarymyz, şifahanada din jalyanlar, saglyklaryny berkitýänleriň hal-ahwallary, saglyk ýagdaýlary hemde bu ýerde döredilen mümkinçilikleriň aýra tenliklary bilen içkiň gyzyklandy. Köp ýyllaryň dowamynda ýurdumyzyň saglyk goraşlygyna ýol başlyk eden alim arkadaşlarymyz Arçman şifahanasynyň bejerjilik ukyby, ýokary derejä eýe bolan suwunyň adam bedenine täsiri barada anyk maglumatlaryň üstü bilen giňişden gurrun berdi. Şeýle hem hormatly arkadaşlarymyz bu şifahananyň tebiği aýra tenliklarynyň, umumyň bu künjüň ýakymly howa gurşugynyň üýe bolşulygy barada aýdyp, onuň eňir tuly bejerjilik ukyby bolan dürli serişlere baýdygyny bellädi. Şifahanada saglygyny berkitýän adamlar bir gelýänleriň sanynyň barha köpelýänligini, şeýle şifahanada bejergelmagy istek bildirýänleriň sanynyň artýanyny nazara alyp, gahrman arkadaşymyzdan şifahanada ýene bir binany gurup bermek baradaky ýüz tutmalaryny hormatly prezidentimize getirmegini haýyş etdiler. Gahrman arkadaşymyz şifahanada saglygyny berkitýänleriň haýyşlaryny hormatly prezidentimize getirjekdigini aýdyp, Arçman şifahanasynyň üýe bolşly taryhynyň bardygyny bellädi. Merim bolşýaly gahrman arkadaşymyz ýurdumyzyň saglyk goraş we derman tenagat ministri wezipetinde işleýän döwürlerini bu ýerde täze öýrümçilik we tenagat kärhanalaryny gurmak baradaky çözgüt kabul edildi. Şonda mehriban arkadaşymyz bu çözgüt bilen aralaşman tenagat toplumlarynyň gurulşygynyň Arçman şifahanasynyň çeşmesine yaramaz täsir etjekdigini ma'lum edýär. Ýöne muňa garamazdan bu ýerde gurulşyklar başlanýar. 1998-nji 1999-njy ýyllarda deskalaryň gurulşygynyň çäklerini bu ýerde gazyp işler geçirilýär. Şol wagt Arçman şifahanasynyň çeşmesiniň güýdi ýapylýar. Türkmenistanyň şol wagtky saglyk goraş we derman tenagat ministri Gurbanyň Berdimuhammedow bu ýerde alınıp barlayan gurulşyk işleriniň şifahananyň çeşmesiniň kesilmegine sebäp bolanlygyny almy taýdan esaslandyryp, şol wagtky Türkmenistanyň prezidentine degişli mazmunnaky hat ýoldaýar. Onun netijesinde gurulşyk togtadylýar. Şondan 2-3 ýyl geçenden soň şifahananyň çeşmesi açylyp, akyp başlaýar. Şeýlik bilen bu ýerde günden-güni gahrman arkadaşymyň tagallasy bilen giňerimli işlere badalga berilýär. 2009-njy ýylda bu ýerde 400 orunlyk täze bina gurulýar. Şifahana 7 kilometr uzaklykdan agyz suw çekilýär we giňerimli awadanlaşdyryş işleri ýaýlanlandyrylýar. Mundan başga da şifahananyň çäklerine saglyk ýol çekilýär. Bu bolsa adamlaryň saglygyny berkitmek işleriniň şifahananyň melhem suw bilen bejerişiň, sportyň dürli görnüşleri bilen utgaşdyrylmagyny üpçün edýär. Gahrman arkadaşymyz häzirki döwürde ýurdumyzda döwlet adam şeýlerden şygary baş ýörelge edinýän döwlet siýasatyna adamlaryň saglygy, olaryň bagtyar durmuş barada kaladanyň möhüm orun eýleýänini belledi. Halkyň islegi, döwletiň islegi diýen paýgasy jümleýini aýdyp, mehriban arkadaşymyz adamlaryň şifahananyň çägini giňeltmek barada haýyşlaryny nazarda tutup, şifahananyň we onuň melhem suwunyň mümkinçilikleriniň almy taýdan düýpli öwrenilip, gelinen netije laýyklykda bu ýerde 200 ýa-da 400 orunlyk binany gurmak boýunça teklibiň taýýarlanjakdygyny we onuň hormatly prezidentimize ýetiriljakdygyny belledi. Çünki halkymyzyň we her bir raýatyň saglygy awadançylygy barada kalady,
bir karar döwletiň täze iýamynyň galkynçy döwrüniň döwlet siyasatının ileri turlayan uğurlarının biri bolup durýar. Arçman şifahanasynda saglygyny berke diýen adamlar şifahanada saglygyny dikeltmek, sagdan durmuş ýerlerini pogturandyrmak uğruna ähli zerur mümkinçilikleriň ýokary derejeli şertleriň düredilenligi üçin gahrman arkadagymyzda we arkadagly serdarymyzda tüý sürekden çykýan hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Daşo welaýatynyň ýaşaýjysy Ataýp Atabay her ýyl Arçman şifahanasına özümüzün sağlığımızı dikeltmene gelýäs. Döwlet tarapyndan gowy mümkinçilikler berilip dur. Bugün arkadagymyz bilen bir sataşdyk, ziyaretleşmegem bagty müýesser etdi. Köp aladalar edip durlar, köp sag bolsun aýdýas. Arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Arkadagly serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Döwlet işlerinde ulu urawaçlyklary arzu edýäs. Sag bolsunlar. Men Marw welaýatynyň wekili bar, etrawynyň ýaşaýjysy Abdif Atagelli. Hormatly arkadaşlarym, ha şu gün Arçman şifahanasyna geldi. Biziň halygda sorady. Biz muňa begenýäs, bu ýonjumyzyň çägi ýok. Bejer şifahanamy gurup berjek diýip bizi gowanlary begendirdi. Bize şuňa mümkinçilikler döredip beren üçin hormatly arkadaşlarym köp sag bolsunlar aýdýar. Gahrman arkadaşlarymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Arkadaşlar serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri arwaz alsyn. Şun ýurdumyzyň mali we ykdysadyýat hemde oby hojalyk toplumlaryna şeýlekeme Liverpool aýat häkimligine gahrman arkadagymyz Gurbany Guly Berdimuhammedowyň ömrüniň manysatly täze kitabynyň tanyşdyryş dabarlary boldy. Mali we ykdysady toplumyny hormatly arkadagymyzyň täze kitabynyň tanışdyryş dabarasyna çykyş edilen beýleşleri ýaly türkmen halky üçin öz boluşly we ähmiýetli sowgada urulan gahrman arkadagymyzyň ömrüniň manysatly täze kitaby bahasyz baýlykdyr. Ösüp gelýän ýaş nesillere nusgalyk görellik görkezgen hormatly arkadagymyz özüniň ajaýyp eserleriniň üstü bilen ýurdumyzyň ilatyny, aýratyn hem ýaşlary täze dähmet ýeňişlerine, belen sepetleri eýlemäge ruhlanyrga, gahrman arkadagymyzyň halkymyza ömrüniň manysatly täze kitabyny sowgat etmegi, ýurdumyza halkymyzyň asyrlyň dowamyna döreden milli gymmatlyklaryna, dünýä nusgalyk ýaxşy desurlaryna hormat goýmagyň öz boluşly mektep bolup durýar. Dabarada çykyş edenler täze kitabyň çeperçilik taýdan ýokary dereje eýediňini tap, onuň milli gymmatlyklaryna wagt etmekde, geljek nesillere getirmekde aýratyn ähmiýetliligini belediler. Şeýlekem dabaraň dowamyna gahrman arkadagymyzyň dürli urlar boýunça döreden kitaplarynyň diňe bir türkmen halky üçin näle, eýsem dünýä halklary üçin ähmiýetli gollanma urlaýanyny barada aýdyldy. Munyň özü hormatly arkadagymyzyň galamyndan çykan eserleriniň dünýä dillerine terjime edilmegine aýdym görünýär. Belenilşi ýaly gahrman arkadagymyzyň ömrüniň manysatly täze kitabyna halkymyzyň taryhyň dowamyny döreden milli gymmatlyklary, ananç ygtykatlary, döwürleri hemde nesilleri baglanşdyrgan asylly ýöreligleri barada anyk maglumatlaryň üstü bilen giňişlen gurrun berilýär. Bu bolsa kitabyň baý many mazmuny eýedigini, onuň giň okuýjylar köpçüligi üçin ähmiýetliligini aýan edýär. Tanıştırış dabarasynyň ahyryna oňa gatnaşyjylar gahrman arkadagymyza hemde arkadagly serdarymyza ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle hem ýurdumyzyň oba hojalyk toplumyna geçirilen dabarada Mehriban arkadagymyzyň döreden täze kitabynyň ýyl içinde uly meşhurlygy eýe bolanyny barada aýdyldy. Tanıştırış dabarasyna hormatly arkadagymyzyň zehinden kemal tapan ömrüniň manys kitabynyň ähmiýeti bellenildi. Dabara gatnaşyjylar alim arkadagymyzyň döreden kitaplary, olaň ilmi we çeperçilik babatdaky ähmiýeti boýunça pikir alýşdylar. Gahrman arkadagymyz özüniň täze döreden ömrüniň manysatly kitabyny gözbaşyna asyrlyň jümmüşinden alyp gaýdýan ruhy ahlak ýöreligleriniň häzirki we geljeki nesiller üçin hem ähmiýetliligini belläp geçýär. Bu bolsa milli mirasymyza, milli gymmatlyklaryna bolan hormat sarpaň belende göterilmegini şertlendirýär. Dabarada çykyş edenden belleýişleri ýaly türkmen halky üçin öz boluşly we ähmiýetli sowgada urulan täze kitapda halkymyzyň asyrlyň dowamyna döreden we dünýä nusgalyk ýöreliglerine möhüm orun berilýär. Şunu taryhy pursatlary häzirki zamanyň döwrewap desurlary bilen utgaşyklykda açylyp görkezilýär. Bu bolsa eseriň gymmatyny hasam artdyrýar. Türkmen halkynyň taryhyny, onuň geçmişde döreden gymmatlyklaryny we ýurdumyzyň garaşdyrlyk ýyllar içinde ýeten derejesini ilmi esasy öwrenýän alim arkadagymyzyň täze kitabyna getirilýän maglumatlary çüň many mazmuny eýe bolmak bilen olaň ilmi taýdan ähmiýetligi barada dabarada çykyş edenler aýratyn nyktadylar.
Şeýle hem çykyşlarda Mähriban arkadagymyň täze kitabyny öňe sürilýän meseleler we umumman alim arkadagymyň täze ser boýunça gurulýan dabaradan geçirilýän çäreleň ähmiýetligi barada aýdyldy. Dabaraň çägine Türkmen Oba Hojalyk Uniwersitetiniň Aýdymsaz toparynyň edebi saly çykyşyna orun berildi. Dabaraň ahyryny oň gatnaşyjylar Gahrman arkadagymyda hemde arkadagy serdarymyza ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle hem Liverpool aýatynyň häkimliginde Gahrman arkadagymyň ömrümiň manysatly täze kitabynyň halkymyza gowuşmagy münasibetli dabaraly çäre geçirildi. Hormatly arkadagymyň täze kitabynyň tanışdyrýş dabaratyna gatnaşyjylar bu ýerde ýaýwanlandyrylan kitap sergisi bilen tanışdylar. Dabarada edilen çykyşlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň okynly ösüşini, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň mundan beýlekleri waşlanmagyna gönükdirilen beýi işleň bitirilýän gaýdyldy. Şundan halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna gönükdirilen çeper eserler, aýratynam Gahrman arkadagymyň kitaplarynyň ähmiýetini ýytaldy. Qadimiýetden göz başalýan milli gymmatlyklarymy tarpa goýmak, olary aýugly saklamak, geljek nesillere ýetirmek häzirki döwürde amal aşyrylýan döwlet siýasatynyň ileride turýan uğurlarynyň birine urildy. Bu halkyň arkadaly zamanysy çygary bilen geçýän ýyllar hasam netijelik häsiýetde dowam edýär. Munyň özi asyrlyň dowamyna binýat bolan milli ýörelgeleň dowamata atarylmagyny öpçün edýär. Çykyş edenler Gahrman arkadagymyň zihininden dören bu kitapda esasy ahlak kadalarynyň ýörelgeleriniň beýan edilýändigine öňe çekip, olaň häzirki döwürde möhümdigini pederlerimiziň däpleriniň, ahlak kadalarynyň dowam bolýanynyň suwutnamasy bolup durýanyny ýytadylar. Şunun bilen baglykda Gahrman arkadagymyň meniň çuňur ynanjyma görä her bir adam öz geçen ýoly, şu güni we geljegi barada çynlakay we düýpli oýlanmalylar. Men şunça ýoly nähili geçdim, nämeleri bitirdim, şu gün nähili bolmaly, nämeleri etmeli, galan ömrümi nähili ýaşamaly diýen pikirler açyp görkezýär. Şunun bilen her bir adamyň jogapkärli dünýä garaýyşynyň wajyp häsiýetini öňe çekýär. Eserde halk dörejiliginiň, geçmişiň görnükli şahsiýetleriniň we filosoflarynyň pähimli sözleriniň ulanylmagy hemde edebi taýdan ussatlyk bilen beýan edilmegi, ýüzýillikliň dowamyny dünýäň halklary bilen dostluk köprüsini gurup gelýän türkmen halkynyň baý ruhy dünýäsine düşünmäge gollanma bolup hyzmat etjek bu kitabyň gymmatyny, ähmiýetini hasam artdyrýar. Tanışdyrýş dabarasynyň ahyryny oň gatnaşyjylar häzirki döwürde halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, ýurdumyzyň abadançylygynyň berkidilmegi urununa zerur tagallaryň edilýäni üçin Gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimize tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministrliginiň Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekili bilen dowuşy geçirildi. Dowuşykda taraplara Aşgabat bilen Brüsseliň arasyndaky iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlygynyň mundan beýlekde ösürilmegi bilen baglanşykly köp sanly meseleni ara alyp maslahatlaşdylar. Duşukda Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlygyň ýokary derejede hemde siýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we insanperwer ugrlarda hyzmatdaşlyk ötürmek üçin bar bolan oňyn mümkinçilikler barada bellenildi. Taraplar şu ýyl işçiň gatnaşyklary dowam etdirmek babatda göz tutulýan forumlar barada pikir alýşdylar. Energetika we ulag pudoklaryna hyzmatdaşlygy pudolandyrmak meselesi söhbetdeşligiň aýratyn ugry boldy. Bu urda taraplar bar bolan uly mümkinçilikler barada altadylar. Duşukda aralyp maslahatlaşylan esasy meselelerden biri howaň üýtgemegine garşy görüşmek, daşky şow goramak we daşky şowyň howpsuzlygyny öpçün etmek uruna hyzmatdaşlyk boldy. Taraplar biodürlügi gorap saklamak, suw gorlary we gowşuk ekologymlary goramak urlaryna anyk meýilnamalar we täslimalar arkaly bu urda hyzmatdaşlygy ösürmegiň zerurlygy barada alalaşdylar. Soňra iki taraplaryň we seritary gün tertibiniň çägine bilelikdäki hereketleň ýol kartasyny taýýarlamak barada alalaşyk gadanyldy. Hormatly prezidentimiň paratatly başçylygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ýaş nesliň döwrüň talaplaryna laýyklykda bilim almagy, hunar we ilim öwrenmek üçin milli bilim ulgamyna giň geçerli özgertmeler amala aşyrylýar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine 2024-nji ýyla çelli halkara derejeli ýokary okuw mekdepleriniň sanyny goşmak boýunça geçirilmeli çäreleň meýilnamasyna laýyklykda hemde halkyň arkadaly zamanasy ýylyna hormatly prezidentimiň sanly bilim ulgamyny ösürmek, sanly ykdysadyýety ornaşdyrmak çaltlandyrmak we olar boýunça
ýokary derejeli hunermenler taýýarlamak barada beren tapşyryklaryny öz wagtyna ýerine ýetirmek maksady bilen Ýagşylyk Kakaýewadyna Halkara Nebit Uýgada Üniversitetine himiýa dersi boýunça halkara internet olimpiadasy geçirildi. Olimpiada 17 döwletden 50 sany ýokary okuw mekdepleriniň jemi 300-den ugrak talibi sanly ulgam arkaly gatnaşdylar. Olaň arasynda Beýik Britaniýa, Oxford Üniversitetiniň, Awstriýa, Wengriýa, Rumyniýa, Koreýa Respublikasynyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Türkiýe Respublikasynyň, Malaýziýa, Qazaqstanyň, Orta Aziýa ýurtlarynyň, Russiýa Federasiýasynyň we Belarus Respublikasynyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri işçen gatnaşdylar. Olimpiada sanly ulgam arkaly onlaýn görnüşinde türkmen, rus hem ingliz dillerine geçirildi. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň alimlerinden, ýokary okuw mekdepleriniň professor mowlumlaryndan düzülen eminler topary olimpiadaň ýokary derejede geçirilmegine uly ýardam berdiler. Emin agdalary taliplen gatnaşygyna, ýumuşlaryň ýerine ýetirilişine, bellenen kadalan berjaý edilişine dolu gödökçülük etdiler. Ýagşylyk Kakaýewadyna Halkara Nebit Uýgada Üniversiteti bilen ýakynan hyzmatdaşlyk edýän daşary ýurtlaryň ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň talipleri bu olimpiada işen gatnaşdylar. Olimpiada dekinli talip ýaşlary ýüze çykarmakda ören uly netijesini berdi. Halkara olimpiadasyna gatnaşyp ýokary netije görkezden ýurdumyzyň hemde daşary ýurtlaryň talipleri guramaçylyk toparynyň we emin agdalaryň çözgüde esatyna edilip aglan edildik hem de degişlilikde 1-nji, 2-nji, 3-nji derejeli diplomlar bilen sylalandylar. Hormatly alymlar, bolsa ýurdumyzyň Ulaýtana we paýtagyna Aşgabatda 6-njy maýda saat 20-den 7-nji maýda saat 23-ni boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habary bilen tanışaryň. Balkan ulaýatyna ýetgäp bilen burtuqlar biýaşar ýylarym şahma mümkin. Demirgazy kulmatardan telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 14-19 gradus gündüzine 23-28 gradus. Kenariýa etraplaryna 17-22 gradus maýly bolar. Ahal ulaýatyna ýetgäp bilen burtuqlar demirgazy kulmatardan telegi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 17-22 gradus gündüzine 26-31 gradus. Gün orta gün nöwri etraplaryna 35 gradus çene maýly bolar. Mary ulaýatyna ýetgäp bilen burtuqlar bu nöwrden telegi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 18-20 gradus maýly, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Liverpool ýatyna ýetgäp bilen burtuqlar bu nöwrden telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 19-24 gradus gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Daşowda ýatyna ýetgäp bilen burtuqlar günüň ikinji ýarmynda az kem ýaşar ýylarym şahma mümkin. Bu orta gün ordan telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 16-21 gradus gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ýetgäp bilen burtuqlar demirgazy kulmatardan telegi sekundda 8-10 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 19-21 gradus gündüzine 27-29 gradus maýly bolar. Şeýle-de ýurdumyzyň şo maý aýynyň 7-sine magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna aşylýar. Edil vatandaşlar ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyna nazar alyp, pasylaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýle-keme häzirki wagtda howada tolan bölejikleriniň hadadan 8 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agazy burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjaý etmek, elleri arasa saklamak zerurdur. Mehriban ýeleşler, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunun watan habarary paşamyz jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşürip etýär. Ähli ötüşlerini ödenende bolsa halkyň bählidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sağ olun, edildiler.